Aşgabatyň aeroportuna uçara minjek ýolagçylar bilen ýygnak geçirildi. 10 oktýabrda, ýagny çarşembe güni 921 uçuş belgili Aşgabat Istanbul saparyny ýerine ýetirýän ýerli wagt bilen saat 18:40-da uçmaly uçaryň ýolagçylary garaşylmadyk ýagdaý bilen ýüzbeýüz bolup durlar. Migrasiýa gullugynyň işgärleri olar bilen adatdan naşar ýagdaýda ýörüýte ýygnak geçiripdir. Istanbula barandan soň Azatlyk radiosu bilen anonim ýagdaýda gurrundaş bolan lewaply, ahally we marly ýolagçylaryň aýtmagyna görä, Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň ýörüýte geyimli işgärleri bilen 2 sany ýönöke geyimli adam şol gün uçara minmek üçin garaşylýan ýere baryp ýolagçylaryň bir hatara düzülmegini isläpdir. Uçara minmek üçin garaşylýan ýerde oturduk. Saat 17 töwereginde birden polkownik, podpolkownik, kapitan we baş leytenant çinli migrasiýanyň resmileri bilen 2 sany ýönöke geyimli ýaşly adam geldi. Migrasiýanyň resmileriniň eňin başyndaky küküreginde ady we familiýasy görkezilýän ýer aýrylan ekeni. Olar köpçüligi özüni tanatmady. Şoň üçin hem ýolagçylar olara geňirgenme hem gorku bilen garady. Olar ýolagçylaryň telefonlaryny goýup hemmesiniň eli görünüp durar ýaly bir hatara düzülmegini isledi. Ýagny bizden biriniň olary surata ýa-da video düşürmegimizden sesini ýazga almagymyzdan howat ýerlendiler. Istanbul uçaryna garaşyp oturanlaryň barçy ýerli ýerden turup bir hatara düzüldi. Polkownik söze başlamanka ýönöke geyimli ýaşly adamlardan biri geçirilen ýygnagy başyndan soňuna çenli telefonu bilen video düşürmäge başlady. Muny gören ýolagçylar hasam beter gorkmaga başlady. Diýip lewaply ýolagçy şaýat bolan ýagdaýyny gurrun berdi. Azatlyk radiosyna maglumat beren marly ýolagçy bolsa, migrasiýanyň polkownik resmiýetiniň hemmäňiziň diýen ýaly Türkiýe işlemäge barýanyňyzy bilýäs. Okuw diýen bolup, aslynda işlemäge gidýäniňizem gowy bilýär. Hemmäňiziň ýoluňyz açyk bolsun, arkaýyn gidiberiň. Ýöne ol ýerde bikanun ýagdaýda gezmäň, kanuna garşy iş etmäň we jenaýatkar toporlardan daşda duruň. Nähili problemaňyz bolsa, konsulxanamyza baryp ýüz tutuň. Onu daşary ýurt media serişdelerine ýaýratmaň. Näme kömek gerek bolsa biziň konsulxanamyz size kömek eder görünüşini ýygnakda gürländigini aýtdy. Hawa şol ýagdaýa menem şaýat boldum. Migrasiýanyň resmiýeti ýa-da aýal gyzlar, ol ýerde özüňizden gaty ägä bolun. Siz barada ol ýerden her hili maglumatlar gelip dur. Biz hemmesini bilýäs. Öz ýurduňyzy maskar etmäň görünüşini duýduruş berdi diýip Azatlyk radiosyna aýdan Aşgabatly ýolagçy sözlerini şeýle dowam etdi. Ýygnak uçara garaşylýan ýerde 20 munda goloý dowam etdi. Ýygnaň ahyrynda gözüni ýolagçylaryň üstünden aýyrmaýan ýönöke geyimli ýaşurlardan video suraty düşürmeýäni sogaly bolan barmy diýip sorady. Bir ýaşuly elini aldyryp söz aldy we men Istanbuly okuw girjek diýip giden gyzymy yzyna getirmäge barýan. Okuw girip bilmedi we Aşgabada dolananyna wiza möhlediniň gutaranyna 1 aý 3 gün boljak. Gyzym gaýtadan okumaga synançy etmek isleýär. Ol gelse siz oňa gaýtadan daşary ýurda çykmagyna ruhsat berersiňizmi ýa-da gadagançylyk goýlarmy diýip soraw berdi. Migrasiýanyň podpolkownik Çinli resmiýeti oňa gelsin any soň bu ýerde işgärlerimiz prosedura görä ýagdaýyna baha berer. Görünüşine gümürtük jogap berdi. Ýolagçylardan käbir näme üçin uçara garaşylýan ýerde şeýle ýörüýte ýygnan geçirilendigini sorasa da olara hiç hili düşündürüş berilmedi diýip Aşgabatly ýolagçy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Azatlyk radiosu bu ýagdaý bilen gyzyklanyp, soňky günlerde tapawutly wagtda Istanbula gelen ýolagçylar hem migrantlar bilen gurrundaş boldy. Ýöne olaryň hiç biri özleri bilen ýanky ýalygynyň geçirilmändigini öňe Aşgabatyň aeroportuna uçara garaşylýan ýerde migrasiýanyň resmiýetleriniň ýolagçylar bilen adatdan naşar ýagdaýda ýygnak geçirmegine nämäniň sebäp bolanyny häzirlikçe näme alimliginden alýar. Ähli synançyga garamazdan degişli türkmen resmiýetleriniň bu urdaky garaýşyny öwrenmek Azatlyk radiosyna başartmady.